Men tayin, mikrofon, gowdur. Bolýa. Sen tayin näme? Häzir mehmanymyz gelmeli. Bilece başlarız. Sorulumuzy sorarız. Barmy meni araňyzda tanayan, görmedige çözülmeýän sırdyryn men. Eşitmedik ýok bolsa da adamy kimdigimi tarif etmek kyndyr men. Kämil wagt akmak etdim alymy. Wagşy wagt ýagşy etdim zalymy. Ýoguz wagt ejidletdim selimi. Kelle gelmez hünerlerim bar menin. Men döretdim mergi diýen kefeli. Hem goýdum alaşsyz Lukman hekimi. Asly üçin kül eyledim keremi. Ibrahim taşlanan alav gormen. Ne dostum var, ne düşman bar yanımda. Hiç kim görmez duran wagtym alnymda. Juda kyn däl, bir bogun var adımda. Sümölgäm hem köngül diýen ýerde men. Menin adym Işık. Salam. Sen? Awa men. Sen maňa men diýen, ýani men keşfime giripsiň. Sen bilmeýärmi? Duýulan keşfi ýokdur. Menem duýulan iň beýik bolamsoň, menem keşfim ýok. Ýöne görýän ähli keşfimize girip bilýäs. Menem sen keşfimde geleýin idim. Ýok, eger bir rahat bolýan bolsaň, başgasynyň keşfimde gelip biler. Ýok. Aslında duýulan iň beýiginiň men keşfime girmegi men diýseň begenlerdi. Çagılymyzy kabul edip geleniňiz üçin minnetdarlygymyzy bildirýän. Eger garşy bolmasaňyz, soralara geçelim. Adamların köpüsünü anjynanlyklar üçin ışky we söwge garşy ýegrenç ba we günäkär hökmünü sizi görýärler. Olary näme diýerdiňiz? Men diňe bir duýgy. Ýerine we wagtyna ulanmasam adamlara bagyp we ýaşaýşy höwes töredýän. Men näki ışk duýgusynyň magnit meýdanyna giren aňsat meniň dartyş güýjümden tapyp gaçyp hiç ýere gidip bilmez. Eger bu magnit meýdany akıl taýdan kämilleşmeýän ýer girilse, ýa-da ýalňyş maksat bilen ýani diňe jynsy arzu üçin girilse, onu beýle gatnaşyklaryň ömürleri gysga, zyýany bolsa uzak we wagşy bolýar. Käbir garanky we kirli romanlar muny bilen soňlar, filmleriň, aýdymlaryň, hekaýalaryň üstü bilen medianyň güýjüni ulanyp, diňe söýgü barada ýaýlymlar etdirip, ýaşajyk henüz akly goýulşmadyk ýetginjekleri men magnit meýdançama salyp, olaryň gelejegini ýok edýärler. Şeýlelikde meni dogry we ýerine ulanmany bilmeýän ýa-da bildirmeýän öz kirli duýgularyny men bilen goşup, meni yerli yersiz öz jynsar duýgularyna gurban edýärler. Başlaryna bela gelende bolsa, ähli günäni men üstüme atyp özlerini akçyk jüýje edýärler. Bu adalatly däl. Siz näme üçin ba? Siziň yaradylış maksadyňyz näme? Asyl yaradylış maksadym Allahy söýgü. Siziň ýagny adamlaryň arasyndaky söýgü Allahy söýgüniň bir damjasy. Adamlar ışk ýa-da söýgü diňe özleri üçin yaradylandyr diýerler. Aslynda älemdäki we beýleki ölçeglerde ýaşaýan barlyklaryň ählisiniň, şeýlede ösümlikleriň, haýwanlaryň, hatda jansyz maddalaryň, ýagny atomlaryň ýaşaýyşdaky barlyklaryna dowam etmeleri üçin iň anamdar sebäp mendirin. Ýagny men olaryň nesillerini dowam etdirmek we bu döwürde bir-birleri bilen bolan baglaryny güýçlendirmek üçin yaradyldım. Göz öňüne getirip görüň. Men bolmadyk bolsadym, kim öz rahatyny bozup, ýak bir ýeriniň näzini derden çekip ýaşaşmak isterdi. Kim çağany 9 ay garnyna daşap, çağa doglunyny ölüm ağrısyny çekmek isterdi. Ve kim gijeler yatırmayan, öňkü ýaşaýyş düdügünlerini çepbesine çögürýän, maddi we ruhy taýdan külpet bolan çağa seretmek isterdi. Tobugy 21 gün yumurtgadan jüýje çykýança ýerinden galdyrmaýanam. Yumurtgadan çağalar çykýança olary goramak we ýetişdirmek üçin özi ölýänçe galdyrýanam. Hatta şemin yansa gutorýanlygyny bilýänligine garamazdan onu töweregini ýatyrtmakdan lezzet aldyrýanam mendir.
Eger men bolmadyk bolsadym, şu görýän ýagty jahanyňyz bolmazdy. Ösümlikler ýaýrap gözellik bermez, güller açmaz, köller joşmazdy. Canlarlar köpelmez, yaşamak ve durmuşdan lezzet almak kıynaşar, her yerde yiğrenç ve bahillik mögcalar kıyamatın wagty yakınlaşardı. Mensiz alem sönük, duygular yetim, maksatlar bolsa kör bolardy. Adam aşık bolunny bedenine nämeler bolup geçýär? Adam aşık bolunny yürek esasy ornuny ýaly görünse de, asıl aşıklyk kellede ýagny beynide başlaýar. Ilm dünýäsiniň meni tarif etmegine görä, adam aşyk bolany beýinde beýenç duýgusyny artdyrýan dopamin garmony we aşyklyk duýgusyny döredýän feniletilamin we norepinefrin garmonlary bölünip çykýar. Bu garmonlar aşykda magşuny her gezek görünni ýa-da seslerini eşidenlerine yüreklerini gürsülledip urdurup, gan akşyny çaltlaşdyryp, olarda gülüne bulutlaryň üstüne uçup ýören ýaly täsir döredýär. Adada adamların beyinlerinin ön tarafının yani frontal lobunun akıllı pikir etmek ya da doğru karar almak ýaly wezipesi vardır. Emma aşıklarda bu bölüğün yani frontal lobun has passivleşýänligi görülýär. Bu aşık adamda ışık duygusunun yani duyguyunun akıllan has öňe geçýänliginiň ilmi subutnamasıdır. Belli wagtsoň olary bir-birine baglayan, baglaýjy oksitosin garmony bölüp çykýar. Ve olaryň arasynda söz dinlemez, aklalma derecede gopmaz bağ emele gelýär. Bu döwürden soň aşyk gününiň towsan göterümini, magşugyny pikir etmek bilen geçirýär. Şu wagt için ilm dünýäsi men himiýamy öwrenmek üçin köp işler geçirse de, hiniden meni dogry tanap we tarif edip bilen ok. Meni iň gowy tarif edýän we tanaýanlar bolsa şahirler. Hawa Ferhat Şirin üçün dağı köp aňarsyna çykýar. Mejnun Leyla üçün çölle ýyllap diwana bolup gezýär. Aşyk magşuny goşup ýadanna gökdäki ýyldızlary boynuňa monjuk edip takaýyn diýip kösenip ýör. Hawar ýok, iň ýakyn ýyldyza barmak üçin ýagtylyk tizligi bilen 4,5 ýylyň gerekdiginden. Duygu akyllan şeýle öňe geçýän bolmaly. Biziň ışık gahrmanlarymyzyň ýanyna Romeo Juliet'de kimmiş? Arman süýregi ýokda. Onça adamyň içinden näme üçin aýratyny birine aşyk bolýar? Magşugynyň şekli, sesi, hereketleri we ýürüýte aýsy aşyga täsir edip onu özüne maýil edip bilýär. Aşygyň hyýalynda belli bir altyn ölçegde magşugynyň keşfi, sesi we hereketleri bolýar. Bular gawat gelende ona aşyk bolup bilýär. Şeýle-de her adamyň özüne degişije aýsyz aýs bolýar. Bu aýslar ýagny feromonlar adamyň burnundaky vomeronazal organy tarapyndan alınıp, beýindäki ýürüýte aşyklyk merkezini herekete geçirip onu aşyk edip bilýär. Emma her aýs däl, ýürüýte diňe aşygyň genetikasyna iň dogry gawat gelýän aýs täsir edip bilýär. Käbir aşyklar bolsa, magşugyny aýtman, hyýal dünýäsinde ona aşyk bolup ýörýär. Bundan magşugynyň hawary ýok. Siz adamlar beýle aşyklara platonik aşyklar diýäňiz. Valentina gününiň sizi dahilli ýeri barmy? Valentina gününe dogry düşünmek üçin ilki bilen onuň taryhyny bilmeli. Rim imperiýasynyň imperatory 2. Claudius döwründe imperator söwgeçlerde sallak eskerleriň öýlenen eskerlerden has gowy söwgeçýänliklerini görüp, ýurtda öýlenmegi gadagan edýär. Emma gadagan bolmagyna garamazdan Hristiýan Katolik Valentina adly ruhany gizlilik bilen nikahlary gıymaga dowam edýär. Bunu eşiten imperator onu zynnan attyrýar. Zynnanna Valentina sakçynyň gyzyna aşyk bolýar. Ve 14. fevralda dar ağacına gidip barýaka magşugyny "Senin Valentinaň" adly hat ýazýar. Ana bar bolany. Bunu prosedür görmek isleýän söwdegarlar bundan nädip biznes edip bolarka diýip bu işin söwdasyny edip başladylar. Ve häzirki döwürde 1 milliard adamyň başyna aýlap, gözlerine çöp atyp, özlerine gazanç kapsaşdylar. Adaty ýagdaýda hakykatdanam söýýän adam bir gün däl, her gün söýür. Ýagny görüşüň ýaly meniň bu gün bilen, ýagny 14. fevraldan hiç hili dahilim ýok. Aşk
süýgü we mehr arasynda näme tapawut bar? Başta da belläp geçişim ýaly. Adamlarda menin barlygymyň esasy maksady maşgala bagyny we bütünlügini saklap, olaryň nesillerini mehr muhabbet bilen dowam etdirmek. Muň üçin ilkinji basgançak bolan ışk bilen başlayan. Men ışk bilen erki adamy we ayal maşgalany bir-birine puta we jewis baglayan. Işkyň dartışy güýçi we adamdaky täsiri şeýle bir güýçlüdir welin, köplenç erki pes adamlar kontrol etirip ýalňyş işlere baş goşup bilýär. Işk güýçlüdür, ýöne täsir gysgadyr. Ýagny ortaça 2,5 ýyldyr. Bu döwrüň içinde men wagty dogry we ýerine ulanyp, olaryň durmuş gurmalaryna itergi berýän. Durmuş guranlaryndan soň ışkyň täsiri gaçyp ol anamyň, wepalygyň we hormatyň bedeni bolan söýgä öwrülýär. Söýgüde ışk duýgusy sebäpli dören dartyş güýji azalyp, akıl herekete geçip duyguýnyň ýdyndan ýetip başlaýar we logika işläp başlaýar. Çağa dogulanyna söýgüniň içinden iň arasa we iň soňky hal bolan mehr döreýär. We bu enatanyň çağasynyň ýagny nesliniň dowam etmek üçin iň esasy duýgu bolup durýar. Umuman aýdanmazda ışk baglaýjy, söýgü dowam etdirji mehr bolsa netije. Bolly, öçüräy. Gelişem gidişem belli däl özi ýalyk. Öçüräy.